Salam ekrandan onlar geçerse eridileşir. Aşamaz hayır. Tamam atıyorsun onu. İşi gücü olan vatandaşlarımız illeşlerimiz sağman dinjalış günlerine yettiğine mi? Sebebi şey diýmeli bolýa. İşi aladatı başından adyp golanlar doğrudan büyük bilen çekip alýa. Dinjalış günlerini. Emmeňiň öňüňde bereket, ömrüňize bereket. Mekrumanda onlar. Hereket atly birleşen Türkmen Halk Frontu'nun media organı bolan, medeniýet organy bolan netip bolsa gyzgawatyň içinde de bütün dünýäde ýaşaýan türkmenliň informasiýa görüşinde şolaň sesi boljak, şolaň adyndan çykyş etjek, şolaň haklaryny gorap, şolary tanatjak, hakyny, hukugyny gorajak dünýäde global ýarışda, medeniýet ýarışynda, informasiýa ýarışynda we görüşinde şu Türkmenim kanalynyň nowatdaky gün ýaýlymaly başlaýar. Bugünkü gün ýaýlymyň temasy üçünçü diktatorluk üçin ýalan saýlaw. Ýagny bilişiňiz ýaly Türkmenistanyna 12-nji martda bir ýalan saýlaw ediljek bolýar. Geçirilen ok saýlaw. Saýlaw diýilen zat ýok. Saýlaw nirde nähili bolýar? Özüňiz bir gözüňize getirip görüň. Bir pikir edip oýlanyp görüň. Saýlaw nähili şertlerde bolýar? Nähili ýagdaýlarda bolýar? Inni watandaşlarymyz ýazýar. Meselem bu watandaşlaryň köpüsi Türkiýede. Çoň üçin bular görüpdir Türkiýedäki saýlawlary, zatlary. Türkiýedäki saýlawlar soňky saýlawlar, soňky bir näçe saýlaw adalatly, dogry, arassa saýlaw däl. Gaty köp galplyk boldy. Iň soňky saýlawda da boldy. Gürrüňsiz. Men prezident saýlawyna diýen. Şolar ýaly. Gaty köp galp sesler, zatlar, kagyllar tapylly, edilli, zat edilli ýöne. Hiç ýyly adalaty yzyna getirip bolmady. Istanbul şäher häkimliginiň saýlawyna da gaty alym merdimli dawa, jenjel, gaty köp sokuşluk, gaty köp satışlyk boldy. Şoň üçin inni Türkmenistanyna gözüň üstünde gaşyňma diýilip azar berilýän. Gün güýçlüňki, gowurga diýişlenki zulmynyň dowam edýän bir ýurdundan. Ha şu hojaýynyň yaranjak bolup, şoň göwnüne yarajak bolup, o ýokardaky samsaklar, mahluklar. Şolaň her ýyly göjera bolýan ýurdundan. Siz saýlaw geçirip, saýlaw bol hakyky saýlawyň geçiriljegine ananýan bolsaňyz, saýlaw bilen häzirki Türkmenistanyň şertlerine saýlaw bilen bir zat ýüzgedip bolýar diýip şoňa ananýan bolsaňyz, onda siz şeýle düşünje, pikir bilen hakykata ýene bir 400 ýyldan düşünip bilýär. Adalat ýok. Hiç ýyly kanun ýok. Häzirki Türkmenistanyň hökümet bir kanun hökümet. Diktatorlyk rejimi, haramdaň diktatorlyk rejimi bir kanun. Gelişen bir kanun haramdaň häkimiyete, gidişen bir kanun. Bulan ýekeje kanuny we ýekeje düzgüni we olam korrupsiýa. Korrupsiýa Türkmenistanda ýekeje konstitusiýa we eýerilýän, hökmany suratda ýerine ýetirilýän Hudaýdan gorkan oklar ýöne şol konstitusiýadan gorkýarlar. O konstitusiýada korrupsiýa konstitusiýasy Türkmenistan. Hemme ýerde korrupsiýa. Şo bolmasa bolanok. Şonsuz bolanok. Hawa
Ondan siz bur topar nähek basylan, nähek öldürilen, nähek ýitirem edilen, maly emlägi elinden alynan, namasyndan degilen müňlerçe, on müňlerçe adamlar bar. Şular ýalyk ýagdaýlar waka bolup durka. Siz şular ýalyk edenetdiliň höküm sürýän bir ýurdunda siz adalatyň boljagyna ynanýaňyzmy? Adalatly saýlawyň boljagyna ynanýaňyzmy? Bu ýaty täsin ýagdaý. Käbir adamlardan soraýanlar, şeýle sora görýän, pikir alşýanlar we watandaşlar şolar aýdýar. Saýlaw bilendiň, şeýle etmeli. Saýlaw geçirilýär, ha saýlaw bolýar, şeý ders, beý ders saýlawda zat diýär. Ondan her gilet düşündirjek bolýan, düşünen ok. Ondan aýdýan bolýar diýen. Ini diýen, sen özüň näme etjek bolýan, näme edip ýörsiň, şonu diýen bir aýtsan da düşündirsen de diýen. Men niye aktivist diye bolýar. Sen aktivist. Näme üçin aktivist? Näme sebäpden? Türkmenistanda adalat ýok. Türkmenistanda demokratiýa ýok diye. Aha. Durun ne? Türkmenistanda bular ýok bolsa. Sen o taýda nädip adalatly saýlaw geçirip bilýän? Nähili adalatly saýlawyň geçiriljeğine gurunaljagyna ynanýan? Han gün gün sam. Ine. Ay bizim aktivistlerimiz var, şeylerimiz var, beylerimiz var diye. Aktivist diyen vatandaşlarının profiline serediyen, häsiýetine serediyen, öňüni alyp barşyna serediyen bir söz bilen bakaberip bolýar. Satançy. Bu satançyňam bularda iki görnüşi var. Şu iki görnüşüm, iki häsiýetem babalarda. Diňe bir tarapdan satançy däl, beýleki tarapdanam satançy. Satançy ýagny hemme zady satýan, öz bähbidi üçin satýan adam hemme zady. Biram öz satanyň arasynyň keyp üçin, şu haram keypin guly bolup, ýylan satanyň arasyna bakyp, gyllygyny aktyryp, dünýä şol satanyň arasyndan teredýän mahluklar. Şular birazajyk häkimiýetiň ýysyny alyp, puluň ýysyny alyp, oljaň ýysyny alyp, kontrazvedkaň şuwulçylarynyň, oýnatgularynyň eline gurjak, oýunjak bolup, bir hili aktivist ýaly görünjek bolanlar. Hudaý saklasyn. Bulan çartlaryna girip teretseň, olaň o taýdaky ýazýan, edýän gurrunlaryny, zatlaryny agdalar ýaly. Hawa, şol adamlar bilen siz Türkmenistanda adalaty ýola goýjak bolýaňyz. Şular size adalet getirip berermi? Şular kanuny dikeldip berermi? Bulan özleri kanunsuzda. Bulan moral taýdan, ahlak taýdan gutoran abylar. Şu gün şu efire taýarlanyp oturkam, ýygyderli ýagdaýda dürli gruplardan, zatlardan neme gıйbat edilýän gıйbatlar, ondan şu dürli aktristler bilen baglanyşykly maglumatlar, gıйbatlar, materiallar, sesler, videolar, suratlar, zatlar iýerilip dur ýygyderli ýagdaýda. Ondan şu gün bir iki tane surat bilen iki tane ses gelip gowuşdy bir ýerden. Men onu aýdyp oturjakka anonimlygyny saklayan. Ondan şu taýda bir aktristiň ahlaksyzlygyndan Türkmenistanyna halal maşgalasy çağalary baka daşary ýurtda aktrisren bolan öňe çykýan, öňde barjasaran bolan bolup şeýdip şol şöhret paradlyň kör awraýynyň arkasyndan naçar maşgalalan satanyň arasyndan özüne bähbit gözläp ýörenligi şoň bilen söýgüli bolup kilçerşip her hili zat
edip öğrendiğiniz zatlary barada maglumat berýärler. Men gynandım o maglumaty okap. Men ol watandaşy tanaýan, tanaýan. O watandaşy siz inte bu YouTube kanallarına görmäkäňiz biz olan kimdigini bilýär. Olan haçan haýsy pursatda, haýsy ýurtda, nähili at, nähili häsiýet sypat bilen teatrın sahnasına sürülüp diktatorlyk rejimine hyzmat ettirileceğini bilýärdi öňünden. Ýöne psikolog ýagdaýda hem aň düşünje taýdan, bilim taýdan, psikologiýa taýdan bizim köp watandaşymyz bu zatlara taýýar däl. Taýýar bolman soňam köp zada aýtsaňam biderek manysy ýok aýdanda da olar üçin. Düşünün o sebäp olar. Sebäp olar häzir haýsy stadiýada. Näme üçin şu hakykatlary bilibem aýdan ok diýenler bar. Men şolary aýdasym gelýär. Siziň aň düşünje taýdan derejeňiz häzir Türkmenistanyň saýlaw bilen şu haram tokumy, haramzadalary, ganhorlary, parazitleri aýryp boljagyny ynanýan nadanlyň iň gutoran derejesinde şu wagtyň derejeňiz. Inni şo taýda aýak astyndaky ýdagalyk düşünje bilen siz nädip bir halkyň ýagdaýyny düzeltip bilermi diýen. Hawa şol şeýle düşünjedäkiler bolup nähili siz öňde barjy bolup aktivist bolup bilersiňiz diýen. Aktivist diýip sahna çykandan barynyň iki tane maksady bar. Gawat gelen zady satmak, satançylyk, syýasy satançylyk, biram jinsy satançylyk. Bulan bar maksady şu. Näçe mergerek aýtdyk. Bulan ahlak taýdan gutoran bolar diýip. Haçanda bulara birazjyk bir kürsüň suratyny görkezseler, bular bir-birini gemirip iýip başlaýan idi. Näçe gerek aýtdyk, inanmadylar, innemäýdi. Iýerýärler, maglumatlary, gurrunlary, videolary, suratlary, sesleri, zatlary döwletaga. Awa biz şo wagt inanamyz okdyk. Inni şeýle bolup çykdy, ina seretmeňe, ina şeýle, ina bil. Dobroye utro diýär. Orsla. Türkler günaydın diýär. Ertirin haýry bolsun. Oýandyňmy? Saman ördüňmi? Oýandyň bolsun. Inni mundan soň oýanarsyň. Inni mundan soň uklamarsyň. Gaflat uykusundan uklamarsyň. Perwaýsız bolmarsyň diýip umyt edýär. Diňe bir adam edel, bir näçe adam. Inni ýanky gelip goşan Türkmenim TV e-mail belligi gmail.com biziň e-mail salgymyza gelip goşan ýanky maglumatlary seredýän iki tane ses bar. Ondan aýtdym bäh diýdim. Bu virus bolup biler, her zat bolup biler zat. Ondan ýok, şunu açyp dinleýin. Ondan birki şu hünärmen we şu kompýuter işleriniň gowy baş çykýan şolara aýtdym, şolara ýaly bir näme bar diýdim. Ondan şonu filtrden geçirip gördük. Ýok. Gowply hiç bir zat ýok. Aşak bolýan ýörüýte şol e-mail bilen iýermek üçin nemeti formaty gijijig edilen göwrümi. Ondan dinläp bolar ýaly programma öwürüp dinledik bolýan. Hudaý saklasyn. Bir näçe sekunddan soň men ganym doňdy. Ganym doňdy, ganym akany. O taýdaky adamyň o gürleýişi, paňlaýşy, ol hapa gürleýişi, Hudaý saklasyn, Hudaý saklasyn. Ine bu adamlar Türkmenistanyna däl, bu adamlar daşary ýurtlarda. Onu da eli uzudan yerine ýetýän. İslen işini başarıp bilýän, edip bilýän ýagdaýlaram gowy bolan adamlar.
iyse ýanyna, iýmese sırtyndan. Şular ýaly mes adamlar. Ýaşaýan ýurtlary bütün dünýäň jemgyýetlerine medeni taýdan, ahlak taýdan, ýaşaýyş taýdan köp uğurdan görelli ýurt, görelli jemgyýet. Ýöne bul adamlarda ahlak bolman üçin, bular ahlak taýdan gutoran bolan üçin bulan gepi gompormak, orçata pantavas etmek. İkincisi bilen aşağı vurmak. Hawa şul adamlar düzeltmelimi? Türkmenistany. Şul adamlar Türkmen jemgyýetini düzeltmelimi? Şul adamlarmy biziň öňde barjylamy? Şul adamlarmy biziň intelligensiýamy? Ha şeýlemi? Şular ýaly bolmaly. Näme ekseň, şonu orýan. Eger mekromanda onlar. Şu häzirki adamzat taryhynyň täze bir etaba, täze bir döwre geçýän proseduryny şular ýaly haramzadalary, haramçylyklary siz ürjetseňiz, şu gollasaňyz, şulara köp wagtyňyzy giderseňiz, şulary adam dürüýdip, ýa şular adam bolar öýdüp garaşsaňyz, wagty gaçyrarsyňyz, prosedury gaçyrarsyňyz. Hudaý takdan o taýdaky gurulňlary eşderýärler. Mene ýapyp syňdym. Onuň diýdim, diňe şonu maňa ýerdim ka diýdim. Ha, ýanky şol virus bolarmy bolmadymy diýemde, şol bir kompýuter hünärmeni aýtdy, diňe saňa ýeripdirmi diýdi. Seret diýdi, şol kimleri ýeripdir diýdi. Täsin bir zat başlaýdy. Şonda men kimleri ýeripdir, diňe maňa mı ýa başga adama mı ýeripdir diýip şol iýerilen adresleri görülýän ýerine bastym moly. O taýda hemme kişiň adresi bar. Hemme kişiň adresi bar. Indi bu watandaşyň maksady näme? Şular ýaly öjükdiriji, ahlak taýdan gutoran, dinler ýaly, görer ýaly, eşder ýaly bolmaýan zatlary ýaýratmak bilen, gawat gelen adama e-mail bilen iýermek bilen, şolaň e-mailiň arasyna da biziň hem e-mailimizi goşup iýermek bilen. Sebäbi ol e-maili alan herkes hemme kişi görýär onu. Kimi zynjyra baglap iýeripdir. Men şu taýny görebilýän bolsam, olaram görýär şo. Şolar ýaly tejribesiz biri. Ya tejribesiz ýa da bilgeçliğinden şu maglumatyň internetde ulanylmagyny ýaýradylmagyny isleýär. Indi ol adamyň şol bir adam barada gurrun edýär-de. Bir aýal maşgala barada gurrun gidýär. Olaň ahlaksyzlygy biz Türkmenistandan bilýär. Daşary ýurtda häzir bir ekrana çykan üçin, bir özüni şöhrat paralyk üçin, her hili wejara edip, maskara edip görkezýän üçin häzir ünsüme çekip häzir gazykmanmydy? Biz olaň anlasyny hemme zadyny bilýär. Şoň üçin şular ýaly hapa, zyňyny, gutoran materiallary gaýrat edip bize iýermek. Ine şu gün bolmasa bir näçe günden şol bize de iýerilen bir topar adam bilen bile şol sanda bize de iýerilen şol materialy internetde görýär. Hökman görýär. Sebäbi ol iýerilen e-maillerdekiler bilýärler. Olar üçin Türkmen halkynyň, Türkmenistanyň watandaşlarynyň näçe köp ahlagy bozulsa, näçe köp olar moral taýdan bozulsa, olaň umydy dögülse, olaň ruhu dögülse, olar şondan keýp alýan adamlar. Keýp alýan watandaşlar. Şoň üçin gyzga wagtda şol bolgusyz nämeni görürsiň. Sebäbi öňüm şular ýaly şoňa meňdeşirek bir material gelenni
Men eginleşler bilen maslahat etdim. Olara da görkezmedim, eşittirmedim. Öyle dedim şeýle mazmunly. Bir zat ba, hawa ulanjakken men wezipem şol poçta gutusyny barlaýan boldum. Şo taýda bir zat ba bolsa men hökman eginleşler bilen paýlaşýar. Şeýle ýagdaý bar dedim. Men şunu dedim, hiç ýyly halk köpçüligine ýetirjekke pozup ýok etip goýberjek. Durmasyn şolar ýalda. Hapadat dedim. Soň bir näçe salymdan soň bir gördük. Bir kanal Amerikany açan ýaly. Ullokan bir iş bitiren ýaly. Ýanky ahlaksyzlygy, ýanky erwet zady materialy halk köpçüligine eşitdirip otyr. Inha halky diktatordan halat etjek. Bolýas diýenler. Öýlerini haramçylykdan, satançylykdan, satanyň arasyndan halat edip bilmedik binamslar çöp diýbiler. Hiç kime de göňüleri eten ok. On nemesen. Mekrowanda onlar 20 minut geçti bağışlan. Alp barjylarymyza söz nowatyny berjek. Oňdaşyndanam şu Türkmenistanyň 12-nji martda geçirilli diýdiriljek bolýan prezidentlik yalan saýlaw bilen baglanşykly dünýäň medeniýetine çykýan gaty täzin habarlar bar. Şol habarlar bilen maglumatlar bilen tanyş etjek. Şol habarlar, maglumatlar barada da sizem öz garaýşlaryňyzy beýan etseňiz. Öňe häzir bir salamlaşyp alaýyn, soň dogam etjek. Kelam. Assalamu alaykum aziz watandaşlar. Allah'ın salamy yüzüňize nur bolsun diýe saja bol. Kelam. Men öz adymdan bu bir kanun döwlet başyna saýlanjak ýene bir diktator nesliň saýlanmagyna garşy anyk jogaby berýän we garşy sesimi berýän diýe. Düşnükli saja bol. Karajoglan Türkmen giçäşi Mekrewan illeşler döwlet sawurulmasyňyz hemme diýe saja bol Karajoglan hemme gowy Hudaýa şükür özüňizem gowmy öýçerler. Türkmen taýradaky türkmenler içeri maşgala diýe. İçeri maşgala diýmek ýany ol şuň manysynda. Täsin gatymy türkmenden ulanýan sözler zatlary bar. Kelam, aleyküm salam, Karajoglan hoş geldiň diýe öz aralaryna salamlaşýarlar. Karajoglan türkmen hemmeňiz hoş geldiňiz. Yaman azlyk bugün. Ya hemme Murat Gurbanyň saýlawyna gitdimi? Absurd kanaly. Murat Gurbanyň saýlawy diýmek näme diýmek? Ona hili zat. Ona bir aýtsaňyz, düşündirseňiz, bizem düşünsek, ona hili saýlaw. Indi şu taýda şu yalan saýlaw bilen baglanşykly özüni oppozisiýa aktivist ýaly görkezjek bolýan käbir adamlar, toparlar, kurtoylar we şoňa meňdeşler bu absurd ýarşyna goşulman. Adam ýaly şu 20 näçe bir aýdan az wagtyň içinde 12 neçenni her gün şu bolup duran bir kanunylygy agzybirlikde boykot protest edilen bolsa internetten dürlü pikir alşyklyklar bilen, tegelegi stollar bilen, diskussiýalar bilen has peýdaly bolardy. Ýöne bular diktatorlyga garşy göreşmeň ýerine oho artyk uruşa gidýär Ukrainanyň uruşuna. Artykdan biziň algymyz bar ýa-da artyň harmanyny bizem baryp alalyň diýip çözdiler artyň harmanyny. Artyň harman kim? Türkmenistan döwleti
we halkynyň şo taýdaky baýlygy halky. Olaram talaňçy, bularam talaňçy. Olaram ogru kezzap, bularam ogru kezzap. Bular nämen görüşini, nämen bätleşini, nämen ýarşyny edip ber. Ya şolar ýaly bir zatmy garajoglaryň teňem diýjek bolýandan. Eger şolar ýaly absurd zatlar gyzyklanýan bolsa watandaşlary ýol açyk bolsun watandaşlar. Her kim öz erkine, her her goýun, her mal janlar öz ardaýyna nasylýar. Näme ekseň şonu orýan. Watandaş näme üns berýän bolsa, näme gowy berýän bolsa, näme saýlaýan bolsa, ykval, nesibe, ýokardaky yaradan ussa kerim ýalňyşanok. Sen näme münasip bolsaň şonu berýän. Bularam şolar ýaly absurdy el çarpyp, absurdy ýygarlap, absurda goşulyp, absurd bilen bile absurdizmi bolýar berýän bolsalar, şoň täze rekordlar goýmagyna goşunt goşýan bolsalar, olaňam durmuşda aljak zady absurd. Başga muň nemesi ýok, netijesi ýok. Kelam, bu ýalan saýlaw ýene bir 30 ýyl alar diýe. Ýok. Almaz, onam düşündirjek. Onam düşündirjek. Ýadymda bolsun. Näme üçin 30 ýyla çekmez? Onam aýdyl bakam öz bir gurrundaşygyna aýtdy, ýöne üstü ýapyk görnüşde aýtdy. Men birazjyk açyp şonu düşündirjek. Näme üçin 30 ýyla çekmez? Hawa bular 30 ýyl ardy goýdýarlar. Öňümüzdäki 30 ýyl diýen bolan bol. Geljek 30 ýyl bilen baglanşykly maksatnama programma diýen bolýar. O näme 30 ýyl? Ina şu var şu. Ina şu el çarp duran. Ukraina bilen urşup oturan ýeke jöde. Ors halky däl, ors döwleti däl, şol urşýar. Hojoýyny şu. O ýakardaky. Ana şular bar. Şolon hojoýyny şu. Şu ine. Şolon hojoýyny. Şoň diýeni bolýar. 30 ýylmy dälmi o zatlary? Olar ketgitläni. Oğlanlar, son Türkmen vatandaşları, Türkmen halkı. Türkmen halkam. Şeyle burada. Türkmen halk köpçülüğü. Absurda. Bolgusuzluğa. Üns verip. Bolgusuz zatlar bilen güýmense alternativ bir güýç var. O näme? Öňde barjylar. Aň düşünjesi özün kämilleşen vatandaşlar şolong agdybirlikde, guramaçylykda alyp barjak Türkmen Halk Frontu we şolong bile döretjek Türkmen Halk Respublikasy. Şol timmidin berýär bar. Arkaýyn ol. Onça wagta çekmez. Köp zat aýdyp bolanok. Kelam. Aktiv arasa many bolup 3 amal görünmesi bilen sözünün amal bilen baglanmasy imanyň arasalygy. Muny näçe tapmaça ýaly bir zat boldy. Düşünmedim. Merdan Jumbo. Salam aleykum döwlet ağa diýe salam. Marly geldi ýene. Marly türkmen. Salam aleykum döwlet ağa. Salam aleykum watandaşlar. Döwlet ağa siziň pikiriňize görä front sözi türkmençe näme manyny berýär? Görüş. Görüş manyny berýär. Halkara bir söz, front, halkara söz. Şoň üçin biziň syýasy guramamyz hereket atly demokratiýa bileleşigi Germaniýada döredilen bir gurama bolan soň daşary ýurtda döredilen, daşary ýurtda ýöne Türkmenistanyň watandaşlary tarapyndan gurujular Türkmenistanyň watandaşlary. Şoň üçin hökmen şoň içinde bir halkara bir söz bolsun diýip frontu goýduk. Bolmasa hereket atly
Birleşen Türkmen halk görüşüm diýip bolýar. Ya halk hereketi diýseňem bolýar. Birleşen Türkmen halk hereketi. Öyle diýseňem bolýar. Ýöne halk hereketiniň sözüni halk we halkyň hereketi sözüni çeýnäp agdyna sakky çal edip agdynyň kiri, agdynyň gyllygy bilen hapalan käbir nemeler bar. Şoň üçin şolardan söz taýdan, aýdyş taýdan tapawutlanmak üçin şeýle söz ulanyldy. Men özüm türkologiýa bilen meşgullanamsoň, türkmençilik men öz esasy uğrum, mukaddesim bolansoň, menem üns berýän sözler. Ýöne häzirki ýagdaý başgaçarak ýagdaý bolansoň, häzirlikçe wagtlaýynça şo fransuz sözi ulanylýar. Wagtlaýynça odur. Geljekde olam ütkötüp bolýar. Gürrüň ýok. Dowam edýäs kommentariýalarymyza. Ramazan juma döwletaga saglyk my janaga diýä. Sag bol, saglyk, gurgunlyk, kemme gowy, özüň gowmy. Ramazan juma kelam. Bul absurdçylar öz-özüni talaşgärlige aýlap başladylar. Eşek eşekden galsa gulagyňdan kes diýipdirler, goýrugyňdan kesýär. Olan guyrugum kesilgi, gulogum kesilgi. Köp kuruga düşen adamlar. Köp gerek maskara olup, şırrığı çıkanlar olur. Şoň üçin arkan yalan sözler otyrlar. Yalan sözler otyrkalar serediýän, yüzü, gözü gıyşaryp gidýär, eli, ayagy, bedeni şo näýleligini bildirýär da. Yazyk jestov diye beden dilinden şol adamın yalan sözler oturanyny, yalançydygyny, kezzapdygyny, ilüniň bähwidine däl, kim bilýär nämeň bähwidine şol atlary oýnatgy bolup edip oturanyny, öz beden dili, öz bedeni organy şonu aýdyp otyr. Şoňa garşy çykyp otyr öz bedeni. O el çarpýanlara başka. Şoň üçin absurdçylary döreden, diktatorlygy döreden fabrik. Şol bir zawoddan çykdy bular. Olary ýasan, olary şu derejäge ýetiren şol bir ussa, şol bir sistema, şol bir mentalitet aýdyşym ýaly. Diktatorlyk, Türkmenistandaky diktatorlyk bize asmandan inmedi. Başka planetadan getirilip, başka planetaň adamlary, başka planetaň ýaşaýjylar getirip basyp alyp Türkmenistany mejburi ýagdaýda olary oturtmady. Diktatorlygy döreden, metrigeden inha şu absurdçylar. Häzir hem şoňa hyzmat edýär. Bir bular ýalaky fizik ýarışdyrjak bolmagyň dereňini hemmämiz bileleşip boykot eden bolsak, diskussiýa eden bolsak, dürli platformalarda başgaça reaksiýa bolardy. Häzirini biz interwýular bolýar, ondan maslahatlar zatlar bolýar. Hany diýär bu? Nähili reaksiýa berilýär şoňa diýende? Ondan käbirler görýär diýär. Bulan diýär, näme etýär bular diýär. Özleri bir düşünýär etip gören zadyny. Özleri düşünýän orada bular ýaly etermi? Logika ýok. Hiç logika. Köpürek rating gerek internette. Şo rating üçin bular isten zadynyň öňünde ýatyp bilýärler. Şo rating gurusy. Karazoglun Türkmen beýle materiallar ýörüýte ýaýradylýar döwlet. Menem şeýle pikir edýär. Kimiň nähili reaksiýa berjegini barlamak üçin. Aha.
Gaty dogry kontrazvetka. Esasında bu haramzadaçylyklaryň iň üst ýokary derejedäki diýe gowy tarapy diýe. Elkenjinden Hudaý takladyň wejera diýe. Dogry düzgün okuma ýazmasy bolmadyk, ýagny sowgatly bolmaýan adam öňbaşçy bolmaly. Ol bolmalymy? Hak aslında bolmalsa näme? O başga da. Ýöne bulary ýüreklendirýär. Şol Aşgabatda oturan diktatorlyk rejimi, şo haram tokum, haramzadalar ýöne absurdlyk edip ýörler. Keyp edip absurdlyk edip ýörler. Bularam şeýle pikir edýär. Olaram absurd, olaram gömük, olaram gutoran, aňsyz, düşünjesiz. Bizem şolar ýaly diýmek olar şeýit häkimeti basyp alyp, häkimeti ulanyp, şoň arkasyndan ýugurdy halky talap, baýap gidip oturan bolsalar, bizim şonu edelliýär näme? Bizim näme kim tarapymyz bar şolardan? Bizem şolardan ýydagalar bir tarapymyz ýok, haramçylykda diýerler. Şol haramçylyk haramzadalary ýüreklendirýär. Bolup biler diýe. Halk biperway sürü bolup galan döwürdi. Halk biperway sürü. Halkyň köpçüligi. Haçanna aň düşünjesiz. Diktaturalar, diktatura rejiminde ine özüňiz bilýäňiz-de Türkmenistanda bilim ýok. Türkmenistanda saglyk saklaýyş pugdagam guturdy dargady. Bilimem ýok, hiç adam ýok. Şeýle bir ýurtda bilimin hiç adyň ösüşüň hiç adyň bolmaýan ýurdunda ähli umumy adamzat gymmatlygynyň hiç hili bolmaýan duruşy bilen ýok edilen ýurduna jemgyýetine sen näme garaşýan? Garajoglu. Näme garaşýan? Bilgeçi ine edilýär. Eger şu diktatorlyň halka garşy edýän bilim, aň düşünje, ykdysady, syýasy gyrgynçylyklary üstünlükli netije bermedik bolsa, olar şu adeçende oturardymy? Oturup bilmezdi. Diýmek üstünlükli netije berýär şoň üçin. Şoň üçin ruhnamaň neslinden bolan 90-njy ýyllarda dünýä inen käbir watandaşlar öňnirdiň, sen näme etdiň, sen kim ay eýle beýle, ýa men saňa dur, men saňa düşündireýin. Awa men hemme zady bilýän diýip radioda, telewideniyede eşitenlerini, gazetde, jurnalda, otayda, butayda, tuwaletde oturka kagyz böleklerinden okan zatlaryny hamala özü şol analiz edip şeýle netije çykaryp syýasy bir finsiýaly aýdyp berjek bolýanlar bar. Şol adamçylykdan, bilimden, ähli umumy adamzat gymmatlyklarynyň mahrum goýulanyna adamlar şolar ýaly özüni alyp barýar. Olog günahy ýok, günä bärde diktatorlykda. Baky geldi, baky köp batdan näre görünen okdun, gomy ýadalar, salam, näl jan sag. Men häzir telefonyma teredeýin, senden bir zat geldimi, gelmedimi, hem göreýin. Ýok. Öyle. Ýagdaýyň barmy ýokmy bilemok. Bakyjan. Hawa. Özüň bilýän seret ýagdaýyňa eger gatnaşandy isen, men saňa hepini beren gatnaşarsyň. Inni kommentariýalarymyza dowam edýäs. Marly türkmen sawgalam men inni düşündim diýe. Ente manam ýadyna çykary. Ha, front meselesinde. Aha. Kelam şul absurdçylaryň biri diktator bolup halkyň aradyna baryp nähili özüni samsyk görkezmek ýeňil bolarmyka? Şoňa düşünmediklerine hayran.
Näme diýin? Marly türkmen inne haçan çykyş edýän döwlet akyň görmän aýtsaňyz sag bolamjan, çalaň içinde sag oturamjan Allah ýarym bolsun. Inne haçan çykyş edersiz? Adat ýagdaýda juma, juma diýen anna akşamlar 5-nji gün akşam eger has köp maglumat üýşüp gitse, haýyş, isleg köp bolsa, 5-nji gün akşam bilen ýa şu günki ýaly 6-njy gün akşam ýylyna efir edýär. Eee, şol hepden ahirine edilýän efirleriň arasynda da ýa arhivden materiallary, videolary goýýas, ýa-da dünýäde möhüm bir üýtgeşme wakalar zatlar bolup duran makaly, şolar bilen baglanyşykly gysgadyk garaýşlar, çykyşlar, zatlar, açıklamalar berilýär. Häzirki biziň YouTube kanalymyzyň işleýiş tertibi şundan ibarat. Marly türkmen. Nihäli bir sorag ýaly bir zat bardy. Garajowlan şo ýanky diýen zadyň aýtsana näme? Niýe näme gidipdirlermi diýdiň? Saýlaw gidipdirlermi diýdiň? Şol saýlaw meselesini bir maňa nemesene, nähil nirde saýlaw wa kimler nirek gidýär? Kelam bu ýalan saýlaw ýene bir 30 ýyly alar diýär. Inni bärde 30 ýyly almajanyň bir sugutnamasy bar. 30 ýyl almajanyň sugutnamasy. Kelam we hormatly tomaşaçylar. Güýç diýmek pul diýmek. Pul diýmek güýç diýmek. Türkmenistanda serdardan bay adamlar bar. Haramdagdan bay adamlar bar. Pulu köp adam hökman häkimeti, syýasy häkimeti ele geçirmek. Ya şo syýasy häkimeti öz täsiri aslynda tutýa we tutmagyň külkülüne bolýar. Pul bolan adamlar. Şoň üçin biz öňkü gepleşiklerimizde näme diýdik? Dünýäde syýasaty, öňküler ýaly, öňkü döwürlerdäki ýaly adatdan bolşy ýaly syýasatçylar, öňdewarjylar, aň düşünjesi ösen adamlar diýär. Korporasiýalar, halkara korporasiýalar sponsorluk edip şolar kesgitleýär. Saýlawlar şolar sponsorluk edýär, saýlawlar. Deputatlaryň, ministrlaryň, hökümetleriň deputatlarynyň saýlanmagyna da şolar rol oýnaýar. Bir hojaýyn işgärine näme üçin aýlyk töleýär? Näme üçin hak töleýär? Ya bir adama näme üçin hak tölemeli? Bir iş eden üçin, ýumuşy ýerine ýetiren üçin şeýlemi? Olam edip şolar ýaly. Inni şu gün Ukrainada Putinin edip beren zatlary. Şoňla balanşykly Putin gaty gowy bilýär, o gaty gowy düşünýär şu zatlara. Şoň üçin Putin hedel edip, keyp edip Ukrainada halky gyrýar. Sebäbi bilýär. Putinin trilyonlap puly bar. Maly, emlägi we töweregindäkiler hem şolar ýaly. Diňe bir özü-de. Ondan bular biz pul bilen her zady edip satyn alyp bilýär, täsir edip bilýär. Dogrymy? Belli bir ýere çenli dogry. 180 dogry. O galan 120 haçan 180'e 90'y çykar. Onu aýtmak kyn edilýär kaprsatda. Ýöne dünýäde hiç wagt haramçylyklar, zalymçylyklar, diktatorluklar uzağa çeken. Näçe baýam, näçe güýçlem bolsalar şol uzağa çeken. Onu da häzirki döwürde, häzirki şu syýasy ýagdaýlaryň uruşlaryň, dawa jenjelleriň bolup duran döwründe
Bular ýalyky diktatorlara elbetde hiç kim täsir edip bilenok. Ýöne garaşylmadyk yerden şolar ýaly bir zat bolýar. Degnatyna degen bir watandaş ýa maňlaýyna bir zat bilen urýar, ýa-da atýar, özüne matýar. Şeýdip şol süýdüň içine çan siňek ýaly şol dünýäni bulaşdyryp oturan diktatorlar şeýdip amanatyny tapşyryp bilýär. Şol ýaly ýagdaýlaram bolýar. He. Ýalňy kurt döwletaga ýakyna çykartdy baky, saja ol baky ömrüňi dok bolsun. Garazoglan Türkmen Telegramda bot bar saýlawlar 2022 dewlete topary açypdyr. İnternetde saýlaw oýnaýarlar. Kimin 101% ses aljagyny aýtmaga geregem ýok. Absurdyň çürdepesi. Maňa internet prezidentiniň soňu gazaply. Ýen gaýdyşym ýaly. Halkyň, döwletiň, watanyň derdi näme? Bulan derdi näme? Türkmenistan döwleti bütün Türkmen, atawatan Türkmenistan şu wagt eýesiz, kanunsuz. Bütün häkimiýeti eline tutup oturanyň hemmesem kanunsuz. Inisa aýdýan. Aýdýanlar soraýanlar. Döwlet Birleşen Milletler Guramasy, halkara guramalar zatlar bilenok bulan bular ýaly bilýär. Ukrainada şolar ýaly urşuň turjagyny nähili bilýärdiler? Edil şolar ýaly Türkmenistanyň haram tokumuň, haram rejimiň bi kanunçylyklaryny, kemçiliklerini hemme zadyny bilýärler. Ýöne näme üçin degen oklar? Her kim pursatyna garaş. Ukrainadaky şu günkü gün dowam edip duran uruşy turuzman, hidat etmän çözüp bolýardy. Ýöne hiç kim şunu etmedi. Gaýtam öjükdirdiler. İki tarapam öjükdirdiler. İki tarapam dozaga düşürdiler. Näme üçin? Öz berkitleri üçin. Öz berkitleri üçin. Edir şolar ýaly Türkmenistanyň diktatorlyk rejiminiň ýalňyşlaryny bilýärler. Syýasy jenayetlerini bilýärler, ykdysady jenayetlerini bilýärler, humanitar jenayetlerini bilýärler. Hemme jenayetlerini bilýärler. Depterde hasaba alyp şonu ýygnak gide oturýarlar. İstendik wagt ýakasyndan tutup hasabat sorar ýaly. Olar özlerine delil, subutnama jemleýärler. Şoň üçin degen oklar. Elbetde olaň häzirki Türkmenistanyň oýnatky bu absurdçy, bular ýaly gutoran, kellesiz mahluklary nädip häkimiýetde oýunjak edip oturýarlar. Sebäbi olar gowy berýärler. Şoň üçin şolar iň gowy berýän syýasy küntüler bolan soň şu wagt şolar tutup oturýarlar. Olardan has gowy berýänler, has gowy ökde syýasy küntüler tapylsa, onda hojaýynlar çalyşyp bilýärler. Ramazan Juma. Anha döwletaga men düňkü ýazan tesbirimiň ine bular baradaky netijesi şu jana. Boşuna diýmedim, ýöne ýere diýmedim diýe
Araba goşulan eşegi arabadan halat edip bolmaz diýip janaňa diýe. Araba goşulup duran eşegi şondan aýryp bolanok diýedi. Düşünükleri edip aýtsam, düşüneli. Men düşündüğümden beýlekler düşünenok. Şoň üçin açyklap ýatsaň gowy. Kelam öň ýurtdaşyndaky internet muştoklary, absurdçylary tanaýardylar. Soňam Türkmenistanyna özlerini tanatmak isleýärler. Ha. Ine boldy, ine boldy. Bolary Türkmenistanyna tanaýan ýok. Bolary Türkmenistanyna gollaýan namzat edýänem ýok. Itiň isbihlegine atlaram ýok. Ýöne inha şu yalan saýlaw pursatyndan peýdalanyp bular PR edýär. Rating. Ýöne aýdyşlaryna görä bu ratinglerem o diýenken nemeden garaşylany ýaly, arzu edişleri ýaly, arzu hyýallaryna ýaly bir alyp barýan bir ratinglerem ýok. Näme üçin bilenmok. Ýöne awa Hudaý çarpyp çallymy näme etdi? Bulan ol gözüňi tutýan zatlaram edil häzir bolup duranok. Awa soňundan ol nähili bolar biljekkä. Inni şu taýda käbir maglumatlar bar, şo maglumatlary saýlaw bilen baglanşykly men siziň bilen paýlaşasym gelýär. Häzir göreli. Ýerde şol screenshot edip aldym şo neme saýlaw bilen baglanşykly täsin maglumatlar bardy. Şo saýlawda näme edilýär, nähili bolýar. Şo saýlaw bilen baglanşykly han görüň. Men bir ýerik aldym ony häzir görünenok ne? Türkmenistanyň Kronikasy neşrine şeýle bir habar bar. Türkmenistanyň Istanbuldaky Küntühanasy, Şuwulçyhanasy, Jellathanasy, Konsulhanasy Ukrainadan Türkiýe gaçyp baran Ukrainadaky Türkmenistanyň watandaşlar şol Türkmenistanyň diplomatik wekillerine Istanbuldaky Türkmenistanyň konsulhanasyna ýüz tutanlaryna şolary kömek etmeň deregine gaýtam olary Serdara saýlawa gatnaşyp Serdara ses bermäge mejbur etdirler. Konsulhanaň diýe saýlaw uçastagy ses berilýän ýer saýlawhanaň konsulhanaň içinde gurnalan ne türkmen aýdym sazlary eşdilip dur diýe ondan dürli näzmatlar ustorlagyň üstüne goýulypdyr diýe şol gelenlere ödürlenler ýalyýa. Hawa milli naharlar, tagamlar, näzmatlar bar diýe, palaw bar diýe, somsa bar diýe, türkmen çörekler bar diýe, tüýjü kökeler dagtar bar diýe. Ana şolar ýalaky. Inni mundan naşary. Türkmenistanda hawa saýlaw gatnaşmaly, Türkmenistanda saýlaw bolýar. Şol saýlawa nähili täsir edip bolar. Ya saýlawa gatnaşyp şol saýlawda demokratiki netije alyp bolar diýen watandaşlar inaside Türkmenistanyň içinden täsin maglumatlar habarlar. Mekteplerde ýörüýte agitasiýalar geçirilýär. Gurrundaşlyklar geçirilýär. We şol mektepdäki okuwçylaryň enatalarynyň maşgara agzalarynyň haramdaň ogly Serdara ses bermekleri barasynda şolara duýdurşy berilýär, atyş edilýär. Döwlet
edaralarına, döwlet işlerine, döwlet kärhanalarına da şolar ýaly. Inni siz aýdýaňyzda saýlaw bolýar. Bu yalan saýlaw. Bu saýlawyň boluşy yalan. Oň daşyndan diňe serdaryň reklamasy gidýär. Hemme ýerde serdar üçin watandaşlaryň ses bermegi aýdylýar. Ses bermek üçin batyş edilýär watandaşlara. Aslında hemme zat taýýar. Ýöne şonda da bular şansa goýasy gelen nokta. Işsal. Birden bir zat bolaýmasyn diýjek bolýarlar. Şu Türkmenistanyň 10-njy martda geçirili ediljek bolýan yalan saýlawyň, yalanlygynyň, bi-kanunlygynyň ýene bir subutnamasy şol dalaşgärliň suratlaryny gören magtyňa serdardan başgasynyň hemmesi ýüzüni sallap otyr. Adam öldüren ýaly bir erwet 70 eden ýaly şolar şey edip ýüzüni sallap otyrlar. Ana şol surat, şol kadram şu 10-njy martda Türkmenistanda geçiriljek bolýan saýlawyň yalanlygyny, bir oýundan, teatrdan ibaratdygyny dolulugyna subut edýär. Taşary ýurtdaky studentler Türkiýede dürli universitetlerde saýlaw sandyklary goýulyp, o studentlere saýlawa gatnaşyp ses bermäge çagyrýarlar, mecbur edýärler şolary. Köpüsine de batyş edilýär ýa-da namýok edilýär, serdara ses bermeli. Ýekdük arasyndan şo biziň käbir watandaşlarymyz ýaly şo Allah berdi ýa şoňa meňde şu watandaşlarymyz öz näýleligini bildirip şol saýlaw kagyzyna dürli zatlar ýazyp ýa-da şo öz protestini şo taýyk bir zatlar ýazyp bildirýänler emma ýöne oň bilen bolanok hiç sady edip bolanok hiç ýeri oň täsiri ýok. Sebäbi ol daşary ýurtdaky saýlaw bültenleri, saýlaw kagyzlary, saýlawçy kagyzlary Türkmenistana baran. Türkmenistandaky diktatorlyk rejiminiň buýrugy boýunça şolaň garaşýan netijesini iýermeli bular. Hudaý saklasyn, ýalňyşyp ýanky ýazylan saýlaw bültenlerini iýerse, şo Türkmenistanyň Istanbuldaky küntühanasynyň işgärleri kelle nalýarlar şol. Balagyna ne goýup otyrlar olar. Olar ýaly siziň öz protestiňizi näýleligiňizi bildirip özüňizçe şol saýlaw kagyzynyň, saýlaw üçin kagyzynyň üstüne ýazýan, edýän zatlaryňyzy olar görkezmeýär hiç kim. Şoň üçin näme etmeli? 10-njy martda geçiriljek saýlawy ähli halk bolup boykot etmeli, protest etmeli. Näil protest etmeli? Inni aslında bize protest kulturasy, protest ennigi, protest nemeti ýok biziň watandaşlarymyzda. Gynansak da. Ine Ukrainalara seredin Kherson şäherine oruslar dolu häkimeti ele geçirdi. Basywaly, ýaragly, dişi, dyrnagy hemme ýeri ýaragly, ýöne şonda da halk köçe çykyp protest edip taklaň öňüne çykyp zat edip näleligini bildirip durlar. Ol sebäbi olarda kultura bar. Şol bir enlik bar, şolar bilýär şol nähili protest edilmeli da. Şu zatlary bilýärler. Baky maňa jaň edýär. Awa hem üçin jaň edýän baky meni aly bilemok. Ýöne şu taýdan jaň edip aýtjak zadyň barmy? Häzirdir. Näme diýär?
Ana uradam sesse problem bolmasa çıkarly diýe bolýar waka. Häzir men sana şu taýdan uradaýyn. Sen ondan nemeden geläý? Men şu taýdan goşaýyn. Ekrandan ýazaýyn, sen ekrandan geläý. Bolmasa häzir köp wagt alýar nemeden. Bärden iýerip oturmak. Ondan telefona geçir, telefondan sana iýer eýtbet. Köp wagt alýar, şoň üçin men şu taýdan iýerdim. Şo kommentariýalaryň aşagynda teret, şo taýda bar. Teňem pikirini, garaýşyny alaly, öwreneli. Bu mesele barada näme etip bolar, näme etmeli şu barada. Şoň üçin bütün sosial medialarda, internetde bir platforma bar bolsa 12-nji mart günü bütün türkmenler, diňe türkmenistanlylar däl, bir dünýäniň neresinde bir türkmen ma bolsa, hemmesi stop diktator diýip hashtag edip, stop diktator diýip, stop 3-nji diktator ýa-da türkmen diktator 3 diýip, şular ýalaky şygarlar, lozunglar bilen protest etmeli. Aýalygyna paýlaşym etmeli. Aýalygyna. 12-nji martda biz efir ederiz. İsteyen şol efire de gatnaşyp, efirde de öz näleligini bildirmek isleýän watandaşlar bolsa, olaram aýdyp biler. 12-si öňüňizdäki 6-njy güne gawat gelýär. O hökman biz şo gün ýaýlym ederiz, çykyşlaram ederiz. Myhmanlaram çagyrarys. Her kim şo taýda öz garaýşyny, näleligini bildirer. Şoň üçin aslında biz bu boykot, protesta şol saýlaw bilen baglanyşykly, şulara ýalaky ýalan bir saýlaw geçiriljegi bilen baglanyşykly, şo haramdan men çekilýän, gidýän diýen badyna başlanmaly aslında. Ýöne ýadyňyza düşýän bolsa, şol sentýabrda esasy kanunyň namysyny baskylanmagty hemmämiz bilece agdy birlikde şoňa garşy nälelik bildirmelilik ýöne ol bolmady. Şu adeçenni taşary ýurtdakylar agdy birlikde bilelikde guramaçylyk ýagdaýda dogry görnüşde, dogry formatda boykot, nälelik protest etmäni başarmady, başaryp bilmedi. Ýekece bir adazyk bir çorba çykarlyk protest olum men efirlerde suraty paýlaşýan ýadyňyza düşýän bolsa şol 19-njy iýulda şo polis merkezinde tutulan watandaşlarymyzyň bir näçe tanysynyň deňiziň kenaryna gidip şo taýda Rozbaýyň metbuat beýannama bermegi we beýleki watandaşlaryň şoňa goşulmagy. Şo taýda bir gizicik bir piket, gizicik bir näme edilýär, dogry formatda edilýär şol bar. Ondan başga dogry formatda edilen hiç zat ýok şu wagtda çenli. Şoň üçin men häzir näme diýsem, türklerin aýdyşy näme diýsem boş diýär, ne desem boş diýär, edil şolar ýa. Şolar ýa. Sebäbi bu internet aktiv bolan watandaşlary bolgusuz zatlar gyzyklanýar. Absurdlar, bolgusuz zatlar, kilçerşmeler, yarım ýalagaç nemeler, o taýyny bu taýyny görkezýänler, kilçerşmeler ýa-da şu bize iýerilen materiallar ýaly bolgusuz gıýbatlar, sögünçler, paňlamak. Men şeýle adam, men beýledim, eýledim, men şunça näme baýlygym bilen ögünmek, ýa şular ýaly. Ondan ýöne biz alergiýe bolan soň giýjeýä da şoň üçin emetçi bolýan ýöne bagyşlan şoň üçin şunça özüm tutjak bolsam giýjek dur. Häzirni bärde bir hepdeden köp wagtdan bäri ýagyş ýok, hiçdat ýok. Güller zatlary açylan soň bakaryň şo gülüň tolgalaryna allergiýe başlady.
Şoň üçin heläge diýe aýtlaşmaň bu näme eýledim gaşa oktyr diýmän-de. Şoň üçin mekrofanda onlar aýdyşmaýaly hökmany suratda protest etmeli. Şu wagt için edilmedi. Şoň üçin 10 kisini hökman etmeli. Hökman etmeli. 10 kisi 10 0 0 0 1 diýip bıttymylla diýip giýje näme geçýär? Giýje 12-den soň 10 kisine geçýär. 5-nji gün giýjeden 6-njy gün giýje geçilýän giýjeden başlap protest etmek. Durşu bilen bütün dünyadaki internetdäki bütün ulgamlary bizar etmeli Türkmenistanyň stop diktator, stop Türkmenistan diktator, stop Türkmenistan diktator 3, Türkmenistan free, Türkmenistana azatlyk, şular ýaly şygarlar bilen ýöne basyp gidip oturuň. Eger özüňiz etip bilmeýän bolsaňyz, biz edýäs şonu. Biziň edýänlerimizi paýlaşyň we ýaýradyň. Sizden haýyş. Şu 10 kisini şuloň başyna dünýäni ýykalyň. Maskara edeliň şulary. Maskara edeliň. Kimem öz PR üçin, bolgusyz şöhrat parazlyk, kör şöhrat üçin, kör awra üçin Telegramdamy, ýene bir ýerdemi, öz samsyk oýunlaryny edýän bolsa saýlaw geçirýärmişin, näme diýem. O samsyk zatlar olar. Olar ünsü bölmeli. Halky hasam nadan, hasam gow ulanyp goýulýan oýunjak etmeli. Bular şoň aladasyndan. Gazagstandaky DVK nähili bolsa bularam şoň oýunjagy, şoň küntüsi. Olardan şoň üçin gowlada garaşyp oturmalylar. Garaja bolan men geňe maglumatym dogrusyny aýtsam. Gelýär o taýdan maglumatlar gelip dur. Görýän. Reallik bir vatandaşymyz ýa-da baky dost geçenki martda saýlaw bolýar diýen çaklamaň tutdy, indi näme bolup biler? Çaklamalaryny diňläli dost informasiýalaryny biziň bilen paýlaş diýen. Baka garaşýar. Baky men iýerdim şu taýdan. O taýdan iýerdim. Efirden iýerdim. WhatsApp'tan uğrat diýen. Duranla häzir men sana uğradaýyn bärden häzir. Mikrofon download men bir baka çakylygy bereň şu taýdan. Gmail'den iýer diýen, Gmail'em bolguy bolany o taýdan. Häzir men WhatsApp'tan uğratjak bolsam, häzir men nemeden efirden çykýan. Şoň üçin isleseň men efirden çykaýyn, täzeden efire gireli. Baky, şey taýýaly. Olmalymy? Nemeden beren okuşdaýdy. Men şu taýdan sana iýerjek bolýan Gmail bilen iýeren
Onu göreli bollumy? Bir yerden gelen bolmaly. Men iyi verdim. Ýöne şu wagt gelen ok. Eger iyi berli diýe otayam gelmedi. Onunun gelmedi. Kamerany ýapyp gelip bilýänmi diýdi. Watandaş gelip bilýän, kamerany ýapsam görnüňok. Kamerany ýapyp goşulyp bilýän. Häzir şu bakyny men alaýyn, hemmeňe de aljak, gene geljek bolýanlar bar. Bäh, men e-maili berdim, e-mail gelmedi. Ekrandan girip bilen okmy baky? Ekrandan uradyp demet bilen okmy? Hı? Tesirleri men häzir jemläýin. Ondan täzeden näme gireli, efire gireli. Täzeden men bakyny we beýleki watandaşlarymyz bilen bile olar bilen ikinji bölüme neme edeliň, taýýarlanalyň, ikinji bölümde gurrun edeliň. Olaňam garaşlaryny alaly. Şoň üçin ýanky tepi ulanan watandaşlarymyz bar. Täze tep bilen täze tepi iyi berjekse-de täze tepden girin 3-4 adam bolup öz aramyzda maslahat edeliň. Nähili boykot, nähili protest etmeli. Ha o şu 3-nji diktatorluk üçin geçirilýän ýalan saýlaw arada nähili näme zatlar bilýäňiz, muň soňy näme ýazar, nähili bolar, şu zatlary öz aramyzda gürleşeli. Şoň üçin bagdagul Huda Bergenova, assalamu alaykum, men özümem olmam istemeýän näme bykdyk artyk yeter diýä sagol, hiç kime misän okşandy. Ramazanjyma döwlede saýlaw sandygynyň meselesi bir eýem çözüldi. Häzirki geçirijek bolýan saýlaw bültenlerdiň bolan ýerinden alýar, ýok edilýär. Togra aýdýan. Halkara jemgyýetçilik habar beriş serişdeleriniň hem meselesi bir eýem çözülüp durjanyna diýe gaty dogry, olam edil dogry goşulýan. Rozaway görnünok gelmedim käýfire, onuň pikirlerini alsak döwlet. Rozaway şu wagtky iň aktiv habarçymyz. Türkmenistanyň ýurdun içinden gyýdygyderli ýagdaýda halkara guramalara, neşriýatlara habar ýetirip duran iň aktiv habarçy. Halkyň arasynda görüş meýdançasynda aktiv geçiren, şoň üçin häzir Rozawaýam çağıran ikinji bölümde bakam geler. Başga da geljek bolýan watandaşlar wagtda gelir. Hemmämiz bilelikde bir tegeleg sual edeliň häzir. Men mundan çykyp täzeden girjek. Şoň üçin häzir şutaýdaky galan kommentariýalaram bir halk köpçüligine ýetireýin. Ondan çykyp täzeden girjek. Kelam. Şu ýurt daşynda bar bolan türkmenleriň inni uçdan tutma bara. Gara görünüp dura. Şol diktatora rejimine soň näme garaşýaňyz? Diýsene. Şol özüni ak görüp gören gargan, ak guşlary diýýär. Bu suratlanýar taýjy bol. Unda mekrowanda onlar hiç bir ýere aýrylmaz. Täzeden ikinji bölümde Rozawaý bakyny ýene bir näçe watandaş çağıryp tegeleg stol geçirjek bolýan. Tebe şu wagt 1 sagat 14 minut boldy. Has uzawa çekdirmäli. Şunu şu taýda jemläli birinji bölümmidi. Ikinji bölümüm häzir netip bolsa aýratyn ikinji bölüme de geçýär. Ikinji bölümi hökman garaşyň. Birinji bölüm şundan ibaret.